Oşa suratynda sözüň gysgasy musulman dogan. Men ýaş ahun bolup başdaky ahun mollalara nesihat bermekden bir gelşikli däl. Emma onda da ýene-de ahyrda şu Nazar ahun Mahri Galynjyň aýdan gürrüňini men şu taýda ýene öwürläp size okyp bereýin. Şo zamanda 40 ýyldan mundan owal şu Murut hanyň rabat berip beren adamlar bilen tutulyşyp, aýdyşyp, ýazyşyp Şu formalahyn şo zamanda gyk-çyk barmyşdyk. Bir wagtda diýýärler-de, Amanallah sen yhtilaf döretýäň. Bu yhtilaf şo zamanda barmyşdyk. Ine hem şu kitap şu yhtilafyň hakynda ýazylan zat. Şo zamanda-da Mawlud hanyň tersine ha, kitap ýazylypdyr. Şo zamanda aýdyşypdyrlar, diýşipdirler. Şonda-da şu Hudaýyň bendesi ol bir mawlud okaýan adamlara ki şol Mawlud hany jelesäň şeraýtyny raýat etmeýärler. Şolara ýüzlenip aýdypdyr, Fe iza wujida hadi şurut Fela inkar li ahadin. Hä şu murduhanyň özüne bir şeraýty bar. Şu şeraýtyna görä bolsa hiç kimde söz ýok, hiç kim oňa dil ýetirmer. Emma siziň bu bolup alyp barýan tutumyňyz şu suratynda bar ahim halafy şerigat günäh bolup duran zatlar bilen o gapdaldan sogaby üýşüripde mundan sogap hantama bolmaklyk Ustad muhterem Nazar ahun Mahri Galinjik aýdypdyr ki eleyse hada hurujan minel insaf aýa şu insafdan çykmak dämiş. Alam tahafu minallah, aýa siz Allahdan gorkmaýarsyňyzmy? Wa hal hada illa beý'ud din bid dunýa, aýa şu dini dünýä satmak dämi? Agyr kepler şular. Alam tahafu an tadkhulu fi qawin fi wa'id qawlihi ta'ala, aýa siz gorkmaýarsyňyzmy ki Hudaý Taala wa la teşteru bi ayati thamanan qalila diýen aýatynyň matähdine siz girmekden gorkmaýarsyňyz. Hudaý Taala näme diýdi? Meniň dinimi, meniň şerigatymy dünýä satmaň. Siz gorkmaýarsyňyzmy, eý mowlud okaýan ulamalar diýýär. Siz şu gün Mowlud hany diýip pygamberiň sylag edip, pygamber hormat edip şol jeleseleri tutýarsyňyz. Siz gorkmaýarsyňyzmy ki, halafy şerigat jeleseleri bilen günäh bilen sogaby üýşürip şu form adamdan horduna bermeklik bilen şu şerigata ters jeleheni tutmaklyk bilen siz gorkmaýarsyňyzmy ki, şu siziň şu etmekligiňiz şu dini dünýä satmaklyk şu Hudaý Tagalaň aýdanyna siz şoň içine girýärsiňizmi ýa girmeýärsiňiz diýip şu Hudaýyň bendesi başdaky musulman dogan musulman dogan gorkuzypdyr. Şu taýdan Sözüň soňşy aýtjak gürrüňim tökendi. Ýamaşdan ýene aýtýan, Hanefi mezhepde fakat birçe gün, pygambaryň bolan güni, jelese dini, onda ýeri ýok, içeri ýok, gazan häkidip zat bişirip adamlar üýşüp çaşyrar ýok. Sadaja başdaki jelese haý dini ýalak, Ahunçylyk jelese diýseň, bir onaňky bilen has bir çür-çür bolýar-da, ýok, has sadaja bir jelese, ki şonda pygamberden gürrüň berilsin bir gijesi bir gündizde, şuňa ejaza bar, ondan gaýrysy musulman dogan, Hanefi mezhebe görä, bi hiç ondan dogry däl, set-de-set günäkärçilik, şu okylyp duran mowlud hanylar.